Türkmenistanly hukukçynyň doktorluk dissertasiýasy Harvard Üniversitetining kitaphanasynda. Bilýärsiňiz, Harvard Üniversiteti dünýäniň iň agry üniversitetlerinden biri. Kitaphanasy elbetde dünýädäki iň esasy kitaphanalardan biri. Ine men şu gün Harvard Üniversitetiniň kitaphanasynyň web saýtyna bir zat gözläp oturkam, öz adymy ýazyp gözlemde 2012-nji ýylda Türkiýede goran doktorluk dissertasiýamyň Harvard Üniversitetiniň kitaphanasynyň bazasynda gördüm. Aslında men bunun nähili gelenini, kim tarafından berileni vardı, enteha hiç ýeri pikirim ýok. Hasan ýerleşdireni vardı, pikirim ýok. Sebäbi ummanlarynda meniň Türkiýede okuyan wagtym, adym, familiýam, diplomda da türk alfabeti bilen ýazylypdy. Belki şondan şöyle manaşykly belki habarym ýokdur. Dissertasiýamyň temasy Türk we Türkmenistan hukukunda ölümleri paylaşmak şertnamasy. Aslında bu Türkmenistanyň neft-gaz hukukunda giňden ulanýan, ýani Petronas, Dragonoil ýalak kompaniýalaryň ulanýan şertnamasy. Ine şu dissertasiýam 2012-nji ýylda Türkiýanyň 5 sany professor tarapyndan bir agzdan makullanyp we hukuk ilmläriniň doktora derejesi berilipdi. Ine şu dissertasiýa häzir Harvard Üniversitetiniň kitaphanasynda we bu orada dissertasiýa ýazmak isleýän, ilmi ýazmak isleýänler üçin hem türk diline el ýeterli. Aslında men magistr dissertasiýamy o wagt doktorant talibi hukmyny gelip ören wagtym kitap hukmyny çykarypdym. Sonra näme? İş durmuşy Türkmenistanda hukuk masalaty işlerini dowam etýän döwründe hem metbuat bilen elime yetmedi. Şeýdipde doktorluk dissertasiýamy kitap edip çykarmandym. Ýöne kitap edip çykarmasam da gerek zady, gerek adamlar, gerek ýerler tapýan eken. Ne görýärsiňiz? Harvard Üniversitetiniň kitaphanasynda. Häzirçe hoş, sag bolan.